Fransa'dan gaçwatalyga berildi. Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şuň 2 may 2026 ýyl hepdeniňem sişenbe güni hoş geldiňiz. Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanalyna. Şuň biziň gepleşigimizde ine ahirde paraga biziň ýazyjymyz, jurnalistimiz, biziň taryhçymyz, biziň ýanky neşriýatçymyz gepleşikde geldik. Biziň bilen gepleşer. Ahirde paraga hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Waleyküm selam. Salam gaderli ýyleşler. Ören bir gowy waka bilen bagly şuň bir gepleşik geçirýäs. Onu Nurjanam bir salamlaşdym, toňundan başlap berer. Nurjan, assalamu alaykum, hoş geldiňiz. Salamlar. Salam vatandaşlar. Gow habere garaşýas. Hormatly ýyleşler, ine şu biziň temamyz gepleşiň ýanky 3 million esas manysy. Ine bir gowy birinji gezek Türkmen Demokratik Opozisiýanyň taryhynda bolanda ine biziň dayanç gruppamyz, ýagny Türkmen opozisiýasynyň dayanç gruppasy, adam haklaryny goýan gruppamyň ýolbaşçysynyň birini ine Fransiýa hökümeti Paryja getirdi we şo ýerde gaçwatalyga ýollaryny ýanky özgürleşdirýär. Diýmek, şol evakuasiýon ýanky agyr ýagdaýdaky aktivistleriň ýagdaýyny biz çözüp bilip başladyk. O ýagdaýam nesip bolsa diňe Diana we onuň maşgalasyna däl, beýle aktivistleri de ýanky kömek bolsun diýip biz ine şoň ugruna işleýär we ine birinji netijemizden ine Diana öz maşgalasy bilen ýanky adam haklaryny goýan platforma, dayanç gruppa ol ýangy başlan işleri eýem netijeler başlady we ine biziň mümkinçiligimiz döredip şo ýaly aktivistleri, görüşýän aktivistler, huk döwletden aktivistleri ýagny Ýewropaga getirip orada gaçwatalyga bermeli. Indi men söýdi we gepleşigi dogry ahirde paraga berýän sebäbi her hünärmend öz işini etmeli. Ahirde paraga söz sizden. Köp sag bol Murat. Pawol dogrudan Diana Dadaşewa Gıyhıvat'ta Muhammed hoş geldin. Ne Muhammed diýojam geldi. Salam vatandaşlarım. Hemmäňiz gözüňiz aýdyňyz. Göz aýdyň diýýärmeli, gözüňiz aýdyň diýýärmeli. Lala senem hoş geldin. Ya sesin gelen ok. Lala mikrofonuny aç. Mikrofonuny aç Lala. Hem nasıl Bolny geldi sesin. Indi ýanky Muradyň aýdyşy ýalyna bugün bir hoş habary halka ýetirmek üçin ýynanyp. Elbetde Murat ine bu birinji gezek Demokratik Opozisiýa taryhynda diýende ol soňky döwrü gözeňine tutýar. Soňky döwrü gözeňine tutýar diýär. Men düşünýän o ýöne Demokratik Opozisiýa taryhynda biz diýýän onlarça adama günbatardan gaçwatalyk alyp berdik. Biz bilen hyzmatdaşlyk edýän adamlar hem Erkin Türkmenistan TV radiosu bilen hyzmatdaşlyk edýän adamlaryň arasyndan diýýän onuň urak adam ştaýda günbatarda yerleşdiler. Tiýatry gaçwatalyga aldylar. Inni inhanni infonky häzirki täzelikde edil şunyň özünde Ýewropada gaçwatalyga berilen Fransa getirilen biziň kärdeşimiz biziň bilen bile görüşüp ýören hem de dayanç gruppasyny göreden ören aktiv işleyen eginleşimiz Diana Dadaşewa Ýewropaga geldi. Indi şoň bilen baglanyşykly bir Diana Dadaşewaň özüne de oň maşgalasyna da hemmetine gözüňiz aýdyň diýär. Hoş geldiňiz Ýewropa. Hanni öňküden has bir bilimi uşap işlertiniz diýip umyt edýär. Sebäbi Türkmen halkynyň hemmesiniň Ýewropaga göçüp gelmegi mümkin, her gynansagyň
halk elbette şu yurdunu gününü görmeli oluyor halkın köpçülüğü. Yöne in aktiv siyaseten aktiv adamlar hükümetin beriyan hükümünün bir neme uzaklaşıp Avrupa'dan iş alıp barmalı oluyorlar. Şoň üçin kynçylyga uçranma birin el neslimlerin Avrupa'dan yer alıp bilmegi bir demokratik opozisiýa bir artykmaçlygy. Şimdi bu arada bir neme giňişrek gurrun vermek üçin men ýene de sözü Murat Gurbanowyň özüne geçirýän. Murat Gurban bir giriş hökmünü bu arada gurrun verenden soň onuň bir-birden beýleki çykyş edýänlere geçer. Murat bunu sen biraz giňişrek gurrun ver. Ine atı doğru ellekeştiňiz akylda para öňümde çykaryp gelýän ýa-ni aktivistleri, jurnalistleri, adamları gatowy ýöne ine bir ýaş siyasatçı diýen bolýar, bizim gözümizin öňünde birinji gerek. Ýagny şurýaly şu linýadan biz şu aktivisti bez dokument, hiç ýer dokumenti ýok görüli. İyice günü görüşýän, hukukun aşağına bolan bu gahrman gyýdysyň bolýar. Sebebi Diana ine ötün ýyl bize goşuldy, demokratik opozisiýa goşuldy. Bilşini ýaly öz toparyny öwretdi. Devlet halk hareketi onu kömek etti. Muhammed Böcük köp kömek etti. Ahmet Sapalar kömek etti. Garaz hemme demokratik opozisiýasynyň vekilleri, tali ve beýlekler hemme kömek etti. Biz ýa-ni Diana kömekler baryn etdik. Diana ören köp işledi. Ýagny bizim watandaşlarymyzyň keýsleri boýunça olaň ýa-ni Türkmenistanyň içinde ve daşyna kanunlaryň bozuluşyny beýan etdi bütün dünýä. Bir topor hatlar ýazyldy, bir topor çykyşlar edildi, bir topor kontaktlar giýdirildi. Türkmenistanyna ençeme ilçhanalar bilen işler öňe goýuldy. Daşyna Ýewropada bir topor gurumlary habardar edildi. Türkmenistanyna ine şu ýagdaýlar bolup geçýär. Ünserin bolsaňyz Ahmet Apara, Muhammed Ağa soňky wagtlar bazı rejim gowşandyr. Halk her sözüne halk diýip başlady. Her sözüne halkın bähri diýip Gurbany Berdimuhammedow bir kezzap. Halkın pulunu iýip gören, halkın hakyny iýip gören Türkmenistan döwletini uzurpasiýa eden, ýagny 50'den gowrak dowun arnaşy hökümetde işleýär, öz oğluny getirip koydy, gyýyny getirip koydy. Hökümeti doğru kontrol edip halkı kontrol etbilmem inni halktan yapışıp başladı. Sebebi basışlar devam edýär. Häzir nesip bolsa pasport ýagdaýlaryň biz basışlar edip Türkmenistanyň kanunyny bozulýanyny suud edip ona maýdar ýöne şol daýanç grupaň administrativ hereketleri ve daýanç toporunyň professional şol adam haklaryny gorumakda eden işleri men ine elim ýürüme goýmaýan bir topor ýa-ni hukuk goýan gurumlar bar, Türkmen gurumy. Ýarym ýylda şol bozup geçdi. Efektivness boýunça, işleri boýunça we görüşi boýunça. Men olary ýa-ni üstüne çyzyk goýup nolýamak, olar öz gederinde iş etdiler ýöne ýyllar boýy eden işlerini ýarym ýylda ine daýanç adam haklaryny goýan platforma amalaşdy. Elbette onu ýeközlän bizim kömek etdik ýöne şurýaly bize köprek adam haklaryny goýan platforma gerek. Men öňüme aýdypdym. Gazakstanyna 10.000 goly adam haklaryny goýan gurumlar içinde. Özbekistanyna 3.800 goly adam haklaryny goýan gurumlar bar. Türkmenistanyna barmak basaýmaly. 3-4 sany. Ol ýeterlikde. Egerde biz adalatly jemgyýet kurjak bolsak, egerde biz adalatly döwlet kurjak bolsak, bizde adam haklaryny goýan gurumlar köp bolmaly. Yine elbette onu Gurbany Berdimuhammedow ettirme sebebi şu yerde adalatlyk onu gerek gel, onu bahalyk gerek ve öz doğru anlaşılır gerek. Şoň üçin häzir gorkup halk diýip başlady. Ananyň kezzap halk diýip gürlärine hökmen aňartyna bir zady bar. Ya basış bar, ya bir awantur etjek bolýar. Menin sözü şu dayanç grupu boýunça Muhammed Ağa geçirýän otaň Nurjan apa beraýly, Afet apa.
Borar elbette. Inni şu dayanış gruppada toporda adam hukuklarını korumak boyunca iş alıp barayan dayanış hukuk koruyucu toporda işleyen adamlardan biri onu Muhammed şeyle mi? Ya da kim şol uğurdan içinden şol kurman içinden kim gurrun verip Lala vurun. Lala sen gurrun veriyorsunuz ya sen bilelikte iş alıp barayanda neyse yıllardan beri Diana bilen. Inni üstayda yankı Murat katı bu zatları belirledi. Diyana'nın iş usulü hakkında hem de şol dayanış gruplarının dayancı. Inni biraz şol neme değil ya da kalamburiyalı oluyor. Dayanış gruplarının esası dayancı Diana. Diana Dadaşova şu dayanış gruplarının onuruvası diyeceğim olacak. Şu toparda şu toparın işinin neticeli olmak için gece ünlü işleye. Onun için bir belli bir gol neticelerim kazanıldı. Murad'ın aydışı gıyska vatta Diyana'nın huzuruyla, Diyana'nın şu iş emirliğiyle dayanış toparı ödünü belli etti. Dine bir Türkmenistan'ın yaşayıcılarına değil, ise hukuk koruyucu kurumların arasında da öz adını tanıdıp yetişti. Şunun için onu Lala Diyana'nın iş, Diyana'nın ödem geldi, Diana hoş geldin. Да, здравствуйте, добрый вечер, всех приветствую. Gözün aydın, Avrupa geldiniz. Ne Türkmençe gözün aydın değil ya da tamam geldiniz. Добро пожаловать в Европу, где можно уже работать еще более продуктивнее, еще смелее, и можно добиться много чего. Yani Türkmençeler aytan nesil Avrupa geldiniz. Avrupa'da önküden has neticeli işlep oluyor. Hemen köp adamlara kömek etip oluyor. Men Diyana'nın işine esası bir belirleyecek adım var. Ne için şu dayanış toporu tiz adamların arasında belli oluyor. Yağış taraftan. Sebebi Diyana'nın başkanlığına dayanışın bizim tanıyan herdir ki toporumuz arası işliyor. Hiç ili belki kâbir kezzaplar yani bir yankı hukuk koruyucu yapırdat deyip adamlar ağırlap, pul alıp olur çürkap yerine Diana il bizim önden gelen bir 30 yıl beri devam edip gelen demokratik opozisyon arasında iş usulünü iş yapıyor. Onu her Diana birini Lala her söz veriyoruz. Goy bir Lala aytsın onun sana söz veriyoruz. Lala onu aydı ver. Да, только я туркменский не поняла, с чего начать, что сказать. Не, ну вы работаете вместе с Дианой, вы хорошо знаете Диану с детства, и поэтому не помешало бы вот вообще рассказать, как такая принципиальная девушка выросла в Туркменистане. Вот вы можете об этом рассказать нашим зрителям. Ну, как я могу сказать, Диана у нас росла умной девочкой, хорошей девочкой, строгой. Она уже с детства была такая вот у нас строгая, дисциплинированная, как объяснить, по правилам, за справедливость всегда у нас была. Ну, у нас всей семье так, но Диана у нас вообще другая была. Вот так я могу сказать. И также она продолжает. Ну, хорошо, хорошо. Onu nimeye geçelim mi? Diyana'nın ödüne söz vermeli biz hükman. Diana senin ilkinci bir Avrupa adamın düştü, ayağın düştü. İlkinci adımları bastın Avrupa'da, Fransa'da, Paris'de. Ödün bir ait kıyıskacık son yine de bir sana söz veririz. Bir kıyıskacık aydıklar öyle duyulan, baştan yaşayan duyulan vardı. Чтобы Диана, чтобы ты поняла, я повторю это по-русски. Пожалуйста, расскажите, или поняли все? Я, конечно, понимаю все, да. Благодарю.
Кроме меня никто туркменский, все знают туркменский. Да. Хорошо. Ну, знаете, Расскажите о первых хотела- шагах. Вот какие у вас чувства сейчас? Знаете, я бы хотела на самом деле свое выступление начать с благодарности тем, кто меня поддержал, да, в этом. Вообще, кто был родоначальником этой идеи, кто поддержал, кто помог, кто вот большой вклад внес на самом деле для того, чтобы я была сегодня здесь. Но я решила как бы отступить от своих правил и хотела бы сказать о своих смешанных чувствах, потому что, да, конечно, великолепно, что я сегодня нахожусь в безопасности, великолепно, что я нахожусь в такой прекрасной стране, как Франция, великолепно, что чужие для меня совершенно люди меня приняли великолепно, уважили меня, сделали все для того, чтобы мне было по максимуму комфортно сегодня. Но почему это вызывает у меня смешанные чувства, могут задать граждане Туркменистана? Во-первых, потому что нам приходится быть беженцами, и для меня это беда и трагедия на самом деле. Имея свою родину, мы должны просить убежище. Это стыдно. И стыдно должно быть, естественно, не только клану Бердымухамедовых, но и всем нашим гражданам, потому что у нас есть Родина, мы достойная нация, мы все достойные люди. И только потому, что мы боимся двух людей, да, и их клана, нам приходится становиться беженцами, имея свою Родину. Это во-первых. Во-вторых, когда мы приступали к этому проекту, я очень многих людей хотела подключить сюда, всех, кто находится в опасности на территории Турции, либо стран СНГ. Но, к сожалению, от того, что до определенного момента общество было разобщено, все ставили друг другу подножки, плели интриги. Все это не означает, что те, кто сегодня находится в этом эфире, да, я думаю, что каждый понимает, о ком и о чем идет речь. Вот, и на самом деле от этого мне тоже как бы очень больно и обидно, что вот у меня получилось, а могло бы получиться еще у десятков наших граждан, если бы они не побоялись принять участие в этом проекте. Вот такие вот на сегодняшний момент чувства и радости, и гордости, и благодарности, но, к сожалению, приходится говорить и о таких вещах. И хочется обратиться к гражданам Туркменистана. Никогда не сдавайтесь, никогда не бойтесь. Даже если вам говорят о том, что у вас ничего не получится, вот поверьте, с момента нашего выступления, то есть Лалиного выступления на ОБСЕ по поводу зеленого коридора, то есть, как бы образно говоря, о гуманитарной визе, мы так заявляли, да, мы столько пережили насмешек, издевательств, оскорблений и так далее, да, что вот сегодня, получив вот этот результат, то, что я нахожусь в безопасности, и возвращаясь к тому дню, если бы нас поддержало гражданское общество, то я думаю, что я была бы сегодня не одна здесь, а нас было бы как минимум десяток. Вот. И, естественно, в продолжении темы я бы хотела выразить огромную благодарность, в первую очередь, всей команде ДВТ. А самое главное, это Мурату Кылычевичу Курбанову, потому что без него этой поездки не было бы. И это я сегодня говорю искренне, без всякого подхалимства там и так далее. Это правда. Граждане Туркменистана могут верить этому, могут не верить, но вот этот результат вы сейчас видите. Я сегодня нахожусь в Париже, и это в первую очередь его заслуга. Во вторую очередь это заслуга всей команды ДВТ. Потому что не только Мурат Кылычевич был родоначальником, можно сказать, да, в моей поездке, а вся остальная команда, они поддерживали как бы и морально, и со всех сторон принимали участие, то есть поддержка была максимальной. Также не могу не упомянуть Мухаммеда Деведжи, потому что он тоже на самом деле огромный вклад вложил в эту поездку. Даже, может быть, он сам этого не знает, потому что именно тот стержень, те знания, которые я сегодня имею, это в первую очередь его заслуга.
это в первую очередь от него исходило, что он увидел во мне потенциал и начал его во мне развивать, потому что на начальных стадиях, конечно, я допускала тоже множество ошибок, но у меня, по крайней мере, есть смелость и характер заявлять об этом, что каждый человек имеет право на ошибку, но также каждый человек может эту ошибку исправить. Огромная вам благодарность, Мурат Клычевич, Нурджан Сюзель, Мухаммед Девиджи. И следующий я перехожу, конечно, как Вельсапару, потому что это был мой личный психолог, если можно так сказать, да, который вывел меня на самом деле из депрессии. Были люди, которые издевались над тем, что я нахожусь в депрессионном состоянии, а этот человек именно вывел меня из этого состояния и как бы направил мою всю вот эту харизму, мой характер в правильное русло, потому что, может быть, на тот момент, если бы он меня не вывел из этого, может быть, я бы не продолжила бы правозащитную деятельность, может быть, я не была бы сегодня с вами, и вообще вот в протестном движении, может быть, меня бы и не было. Огромная вам тоже благодарность. Также еще хотела бы выразить огромную благодарность Международной правозащитной ассоциации «Арго», которые также располагаются во Франции, потому что они тоже несли немаленький вклад в эту поездку. Во-первых, они тоже писали письма, от меня поддерживали. И самое важное, что они мне дали знания в области гуманитарной визы. Поэтому им тоже я хотела бы выразить благодарность. И, естественно, в первую очередь я бы хотела выразить, ну, как бы не в первую очередь, а больше всего я бы хотела выразить огромную благодарность Лале Абдурахмановой, потому что вот как бы все внесли, естественно, вклад огромный, но этот человек был со мной день и ночь. Она выдерживала все мои состояния, потому что наша работа, к сожалению, забирает очень много сил, очень много нервов. Иногда ты хочешь сдаться, а благодаря таким, как Лала, ты идешь дальше. Лала, я тебя очень сильно люблю и благодарю за все, что ты для меня сделала. Также я хотела бы выразить благодарность тем людям, имена которых, к сожалению, сегодня я сказать не могу в целях их безопасности. Но я хочу сказать, что я каждому из вас благодарна. И без каждого из вас меня бы сегодня не было. И, может быть, бы меня не было бы на правозащитной платформе. И хотела бы еще раз обратиться к гражданам Туркменистана. Для того, чтобы получить хоть какой-то результат, обязательно нужно действовать и все свои мечты превращать в планы. Благодарю вас всех. Спасибо. Спасибо, Диана. Спасибо большое. Очень такая эмоциональная речь, одновременно и очень по существу, от души рассказали обо всем, что вот сегодня, именно в этот момент, человек, спасший себя и свою семью от реальной угрозы экстрадиции в Туркменистан, мог бы рассказать своим коллегам и особенно своим согражданам. Спасибо за эту такую душевную, эмоциональную речь. А я сейчас в двух словах на туркменском перескажу суть вашего выступления. Это очень важно, как я считаю, потому что есть теперь в Туркменистане очень большой процент людей, наших сограждан, которые, к сожалению, уже по-русски не понимают. И мы потом продолжим. Diana Gıytgaç'a ilkinci gününü yani Fransa'ya gelip Avrupa toprağına gelip aydıp bilecek hemen diyetiyle dağıtların arasında ilkinci bilen öğren bir bellemel dağıdı belledi. Men geldim Avrupa geldim yönümün begencim dinge bir begençten nerle gustodum hem gıynanıştanım varatlıydı. Sebebi ne mi? Sebebi biz ne için ödümüz bir lokan şeyle bir tarihte belli millet olup dinge adam hukuklarını korumak için ya da olmasa bir alternatif siyasi iş alıp varmak için Avrupa'dan ya başka bir devletlerden kaçvatlarla dilemeli, sormalı rol yapıyor.
Biz näme üçin şu zatları öz ýurdumyzda edip bilemdik diýip. Ine Diýananyň bu goýýan sorawy gaty köp ýyllardan bäri türkmen opozisiýasynyň öňünde sorawlar. Bütün türkmen halkynyň öňünde duran soraw. Diýana dogry diýär, ýene bir zady bellidi. Biz şunu ýüz görüp gapyrga syrýar şu meselede halka kän gaty gaýrymda diýmejek bolýar. Şu halky hiç zatda günälemejek bolýar. Ýöne ünferin ştada Diýana egerde birin halkymyz has aktiv bolsa, mundan edenini gujurly ýapyşdy bu işlere, onu bir gaşary ýurtlardan gaçyratmaly gözlemeli bolmazdyk diýär. Men şuna dogry goşulýan adamlar. Şu oturan adamlaryň jany iki däl. Muradyňam, Gültaparyňam, Nurjanyňam, Muhammed Ýöjüňam nazar dämi inim sen adam. Nazar. Şeýle nazaryňam, Diýanaňam, Lalaňam jany bir ahry. Biziň hemmeniň janymyz bir. Bir üýtüşik döw däl, ýa bolmasa bir ganatly asmana uçup ýyldyzdan uçup ýerinde gelip bilen adam däl. Bizim edil seriýaly türkmenler. Türkmenistanyna yetişen, Türkmen mektebine, Rus mektebine, Gara Türkmenistanyň mekteplerine okap, şu taýlarda hem Sowet Soýuzyna bilim alan adamlar. Diýmek, egerde biz şuň öz pikirimizi açykdan açyk aýdyp bilýän bolsak, diňe öz hakymyzy talap etmek bilen oňman, halkyň hakyny talap edip bilýän bolsak, özüm çyndan talap edýän bolsak, onu diýmek her bir adam görüşip biler. Men özümi bir adaty türkmenlik hasap edýän. Bir türkmeniň durup bilen ýerine dursam men bolly, maňa şondan başga zat gerekken. Sebebi türkmen ýylenine orta asyrlarda bütün günne orada hormat goýulypdyr. Häzir çennem şu inersiýa boýunça şu hormat goýulyp gelmeýär. Şu hormat türkmeni goýulyp gelmeýär. Ýöne inni şu hormata munasip bolalım. Näçe rejim bir de tütem etse de, ayvat atsa da, gorkutsa da, gorksaňam göreşim adamlar. Ine men aýtjak adam. Men size gorkman diýinden gorkman diýip biljekler, belki gorkýan. Ýöne gorksaňyz gorkun ýöne göreşim. Onu gözle. Eýdip şu gorkup göreşim. Sebebi bir parasatly adamyň aýdan sözi bar. Görüşjek adam diýe. Görüşün tärini gözler, ýani usulunu gözler. Görüşmejek adamam bahana gözler diýe. Şu ähli aýdyljak zatlar men görüşüp bilen, muň üçin görüşüp bilemok, oň üçin görüşüp bilemok diýip aýdylýan zatlaryň hemmesi diňe bahanadyr. Görüşjek adam islenlik ýagdaýda 4 daşyň arasynda galsa da mümkinçilik tapar. Ýa-ni her kim Türkmenistanda çiğdiň çeti ýaly bir gowy iş edip bilse, halkyň azat bolmagy üçin gürrüňsiz bizim halkymyz, bizim ýurdumyz şu başistik rejimden azat bolar. Bir illüziýadan, ýani bir howaýy, hyýaly islegden el çekmeli wagt ahir soňy iň soňky nokadyna geldi. Onu öň Avdy Kuliýew aýdyp gidipdi bir näçe gerek. Türkmeni azat etjek güýç adamlar keseden gelmez. Türkmeni halat etjek Türkmeniň özüdür diýip. Avdy Kuliýewiň jaý jennetde bolsun, iň soňky demine çenli Türkmen halky üçin işläp gitdi. Öň azgyrlyk halk hereketine de Nurberdi Nurmemmedow, Mommok ağa, onun Amanmurat Garayev, Mered ağa, Ýowşan ağa, beýleki birin hudojniklarymyz, Bappa Göklüm, Akmurat Şir elbette adyrlygyň çilen däl, agaz däl ýöne olam ilk başta öz etmeli işini gyrjdanlyk borcuny etdi. İlkinci ädimlerde olam bardy. Emma ömrü gysga boldy, ahyryň emma şonda da olam şu görüşe ilkinci gezek 1988-nji ýylda öz goşundyny goşup geçdi. Ýani ýagşy adamlar eýdiýär öz goşundyny goşýar. Şu halkyň azat bolmagy üçin. Ýagşylaryň tarapynda bolun. Egerde ýagşylaryň tarapynda bolsaňyz, huzurly bolsaňyz, Diýana ýaly işeňir bolsaňyz, sizem iň howply bolanyny ahir soňy Ýewropada yer alyp bilersiňiz. Sebebi
öz halkyna wepaly bolanyn üçin, öz halkynyň azatlygy üçin göreşden hatda keseki ýat halklaram kömek edýär, gadryny bilýär. Şoň üçin inni biz şu meselede yine de dowam etmek üçin Muhammed Yüzef'e verelin. Muhammed ona inni söz Tawol men birinciden Nurjan'a beretim gelýär. Nurjan ören şu Jurni tawa yatmany ta şu çykýança ýerlerlik Nurjan hani demäýär. Bolýa onu Nurjan Muhammed öz gerewini sana berýär, arkaýyn aýdyber. Bolýa. Söz bereniňiz üçin köp sag bolun. Men birinçiden Dianany hemen maşgalasyny butlamak isleýän böyle uly işler edip yani gayrat görkezip başkalara da göreldi bolup yurt dışına çıktı. Yöne men berde bir aydasım gelende biz yurt dışına çıktı deyip hem beğeniyaz men öz şahsi nemem nýeňemäýden hem gynanýan. Biz yurt dışına çıkıp yani çıkmalı deyip hasap edemeyiz. Biz onu mecburiyetten çıkıyaz. Biz öz vatanımıza gitmeli. Öz vatanımızda şunyali beğenip, gülüşüp efirler etmeli. Yani inhaşvat gorku deydiniz, gorkuyunu dövmeli. Biz oğurluk edemiz yok, cimrilik edemiz yok. Hiç kimin hiç tadına gözümüz yok. Biz de öz azatlığımızı talep ediyoruz. Yine şunun için biz o rejimden korkmalı değil. Gayta aytmalı, dile getirmeli hemmemiz. Ağız ver olmalı. Ama onu biz bırdatlar ederiz. Beydip sınsırap yurt dışlarına çıkmak mecburiyetine kalmarız deyip düşünüyorum. İkinciden köp sağ olsun aytmak isleyen yani şu çıkmakta Diananyň maşgalasının çıkmağına hem özünün ulu goşandy var hem de başka bizim devlete toparı Muhammed Yüzecin yani özü hemen indi o dayanç grupada padrukovodstam Yüzecin men bilşim ýaly işleýär. Mudama maslahat sorýar, mudama geňeşýärler, akylly neme jogaplar alýarlar, bile işleşýärler. Indi demek isleyen lala da gatı yani beğenyen akıllı iki sany gyzymyz lala hemen Diana buların bunyalı bir çesne boldukları için adaletli boldukları için men onun bu gyzlara bizim tanıma yani jurnalistimiz Akbel Sapara Muhammed Yüce hem de Ruslan Metiyev koordinatlarını verdim. Dedim bu gyzlar öňe giderler. Yani bular işleşip bilen arası gyzlar deyip yani ananyp berdim. Yani men anancımı yere dökmediler. Yani beğenyen, gowanyan bular bu işler başladılar. Efirler edip başladılar. Gatty beğendim, gatty buýsandym. Yani köp sağ olsun aýdýan. Olaň bunyaly bir terbiýe alıp enatasından şeýle halky şu öňe sürmekleri yani ýene de bir gezek köp sağ olsun aýtmak isleýän olara. Bir de perde arkasında köp kömek eden oğlanlarımız var. Men gatı minnetdarım. Biz ağız verirlik daim olsun. Her zaman biz guvanalı, yani biz ağız verdik. Yine de köpçülük olup biz öz nememizi köpeldelim. Yani 10-15 Murat Kılıç için değişiyor barmak sayın yani o derecede kalmalı, köpelelim. Yani inni gatı umudım var, Diana yurt dışına çıktı, gatı neme işenir gyzymyz, kabiliyetli gyzymyz, bu işi alıp barar deyip umyd edýän.
Böyle benim var açıklarım. Yine de köp sağ olun hemmenize. Nurcan köp sağ ol. Aydan sözlerin için. İnni hazır Muhammed'e söz geçirer. Yani onun ömürtü sen yankı aydan dağıtılanda bir mühim söz var. Şu tayda Diyana'nın işengerliğini belledim. Diyana katı işengerliği. Men özüm güvenyan eğer Diyana yalı işlep bilseydi şu bizim her bir yankı evinleşimiz ya tanışlarımız ya da olmasa iyileşmemiz bir canımız tenimizden kömür edecek. Niye için etmesin adam kömür öz iyileşine eğer de görüştü. Ama misal için aydalı kıynansa şu ayda bir daha bellemeli oluyor da biz onanıp kâvir adamlara kömür ettik. Ama şolon kâviri Avrupa gelip halas olup son gittiler. Şiranın Murat'ın aydı şiyalı burçuk yağlı yeresin gittiler. Olur yağlarım var. Bizim önemliden niyakeslik bilen peydalanan adamlarım var. Yönü ay olurum İruviç belki ömürlerinin ahırına çenini düşünürler. Yani halkın hemen halk için görüşüp gören adamın önemli yere salmağın govgat değerlerini bilirler. Ya da olmasa misal için men opozisyoner ya men hukuk koruyucu deyip gelip halkara kurumları ağırlap Avrupa'nın demokratik sistematının hıyanatçılıklı peydalanan adamlarım var. Olurum özünüz boğulayanız, olur elbette kezzapçılıklarını devam ediyorlar günvatara gelip yönü bu durmuş adamlar. Edil Türkmenistan'ın öz içinde adamların dürlü bolşiyalı yadınızdan çıkarman günvatara gelen adamların dürlü. Türkmenistan'da bu adamların vardır, Erved adamların vardır, oğru cümrülerin vardır, kezzapların vardır, yalancıların vardır. Hepsinden var. Edil şonyalı opozisiya diyemeyim bir düşünce var da bilimde kesegini almak değil ya da bir ağacın yaşını, hilini, nimetini bilecek olsam, sağlığını bilecek olsam son kesegi almaya. Şonyalı opozisiya demek halkın kesegi, halkın yüzünü örtüleyen adamlar. Bizim hem aramızda opozisiyada yalancılarım yeterli, kezzaplarım var, övüncümlerim var, YouTube'a çıkıp giyce ünlü samrava turan adamlarım var. Ne edecek? Yani şu opozisyon çıkıp kaydan yurdu, iyiliği, halkı, milleti ne hil olsa onun opozisyon şonu görev oluyor. Şonun için eğer de halkın arasından o adamlar köprek gelip koşulsa bizim aramızda onu opozisyon gününün berker, güçlenir, hafım edilen işim neticeli olur. Şonun için doğrudan köprek görüşüm adamlar bir 5-10 adamın işi değil, hatta bir 40-50 adamın işi değil. Eğer de 40-50 ya 150 adamın işi olan olsa da onu bir vaat adı verdik halat edecekti Türkmenistan'ı, Türkmen halkını. Yönü bolmadı. Niye için? Sebebi rejim devletin Türkmen toprağının resurslarını, baylıklarını kullanıyor bizim karşımda. Demek halk nereden karşı koyup bilir şu an? Halk öz güç gayratını, kuvvetini koyup bilir. Dine sonuna bir İruviç yeniş kazanır. İnne şol yeniş kazanmalı. Gün katı koluyla da adamlar. Şonun için ticenin. Ona Muhammed Sessen'den. Katı doğru bir dakika. Hem gözüne de aydın. Diyana Türkmenlerde değil ya. Təde vurdum, seni kabul ettim. Gözüne aydın, seni kutlayan. Tamamen bardınız, eğer olmaşorsan adam o yurtta köp zadi öğrenip, eğer hem siz yanağadım, şu yurtun tecrübesini Türkmenistan'ı östürmek için, Türkmenistanlara fikir vermek için, olur kollamak için senin mümkünçilik öğren önküden kötülü. Şu kovda. Hormatlı vatandaşlar, şunların neyme vacip yerleri var. Birinci de biz görüşecek. Təde bir toporlu töredi, bir topor adam öne çıktı. Yurdun içindeki problemleri aydıp başladılar. Hükümetinin özünü korumak için hatta şunu kritika vaat etken daşar yurtta da bolsa şolun kesini yatırmak için
mekanizm var. Biz vatandaşlar aydı bile şu dörödülen mekanizm orsuyordun kömek bilen. Döröden mekanizmin dövüp inni özümüz täze öňe çıkalım. Yuvurdun söyýänle, yuvurdun ütköççük bolýan adamlar özleri yol açıp özlerini gorap bildi. Biz şonu oňordy. Bizim gözümüzün önüne biz köpeliye. Biz eýen devletler bilen aragatnaşygymyzy giňeldip başladygyny hemme kişi duydurup görkezip otýar. Şu ul yeniş. Şol için bütün Türkmenistanlılara şu bizim yenişimizin misali. Biz bunu bir yıl bundan önce başladık. Neticelerini görüp otýarmyz. Öňkü döredilen mekanizmler Berdi Muhammed'e şu mümkinçiliği berýärdi. Şu tadı bir sesin çıkarsa şoları yatırmağa. Dünyanın şondan haberi bolmar yana gitmeyene mekanizm bandı. İndi şu dövüllü doğru. Hem beni diyadınızda dırsanız biz hareket edemizde diyemedik zatları yok. Siz adamlar kıracak kolyanı, tasol sıkan öyle verecek kolyanı, hakkın soramağa. Yok otak barmak bolana. Kanun ruhsat verenak. Razreşeyin yanı diyor. Sizi kararlı öldürürle diktiyordu. Hani şunun hemmesine şunun biz şehir şarkımızı vatandaşlar gözünüz önüne görüyen derseniz biz görüşüp yenk geçtik. Şunun size hüdürleyecek dağdımız. Biz şunu onuruyor. Şunu onurmak için ne mi? Dünya mekanizmı mı var? Yok de, var. Yönetkin şunu. Büyütüp içine girmekle. Şunu şu kahramanlığı onurdular. Şunu bir kamandayı dörödenini şunu edebiliyor. Şunun bir de sizin önünüzde görkezi oldu. Demek Adam Hukukları Deklarasyası'nın başlığı, Human Rights'ın başlığı, ABS'nin yıllarına kıyırı var ya. Biz de her kim şu diktatörlere karşı görüştü, diktatörlerin önüne şoları yeke koymurt diye. O Çin'i bilen ait ya şunu. Yöne şunu gepinne oturtmaklığı şu kamanda göre. Önküle etmeye şunu. Ay elinden istak gelen aktı, ay istak etmiyor, yok on yanakta. Elinden geliyor yöne bir ettirtmeli şunu. Şuna kamanda göre. Önküle kaytım şuna hava bolmaya deyip sizi sesinizi yatırt diye. Bilen mi ne rekomendasyon veriyen aktivite sesinizi çıkarmam diye kaytım. Göz önüne getirin. Siz diye görüşmem diye. Ha görüşmeyecek olacak onun bir problemi yok. Sen görüşten şu zatla yüze çıkıyor da. Diktatör sen turmaya başlayacak oluyor da. Sen ölür ya. Daşarı yurtta vuruya, yençiye, sen daşına kıymet kurunlar yaratıyor. Eğer sesini çıkarmadan vize de ver ya. O övsen şunu. Kanada'da oturup ay Berdi Muhammed şeyle eyle beyle ditmen gününe gidiver gelipler. Etyenem var şunu. Haçanım cinayetkarlığın cinayetin açık başlandı şonunu kurdum başlıyor. Şonunu şoları korumaklığı bu iş görev. Şu bu işi biz dörettik vatan. Şu bilen dedin hem beni kutluyor. Bu adam şu bilen kuturuna. Şunu Berdi Muhammed gözü bilen, teni bilen aşkaladın içinde duydu. Onu hemen bileyenler. Gönü giyece yatı bilen Berdi Muhammed'in kellesini vurup etçik bolyan da adını ettirtmedi. Doğru. Etçik bolyan da adını ettirtmedik vatandaşlar bilin. Etçik bolyan da adını ettirtmedi. Şu oğlanın dehmeti bilen. Yağdamanı, anamlı, ananıp barayan yollar. Sesini yatırdı bilmedi. Şimdi ben hükümetin için nekler edecek oluyor. Görünüz gözünüz bilen. Bütün dünya devletleri inni göz yetirdiler. Türkmenistan bir cinayetkar devlet. Halkını zor bilen saklaya. Halkını kısıp saklaya. Halkını kul edip de şun özü bir hoş bütün dünya. Şol için vize verip başladı. Şu vize almak için yöne seyretmeyin vatandaşlar. Görüyen dersiniz engellenme. Bu inni devletle göz yetirdiler.
Berdimuhammed'in karşısında bir çalada hakın torap bir zat etti, Berdimuhammed şunu yok edecek. Daşarı yurtta da olsa hemme yolları hayırlanıyor, şunu alıp gidecek. Ben şunu inni devletle priznavat ettiler. Şu gurdum. Çözülüyor. İnni bir varıp men canıma hop avanya diyenle eyyem olabiliyor. Hava hop avanya. Şuna stopor yetirdi. Şoları anandırıbildi. Berdimuhammed şun yana hopluluğunu dünya. Stoporun iyiliği derli görüşü. Önküle etmediler şunu. Abid edip başladı. Şol için Berdimuhammed'e minni korkuyor. Hükümetin için ne ki işleyen? Pasorsıvadaki işleyen. Gözünüzü bilen görün getiren adamlama. Yine geliyor. Gözünüzü bilen görün. Siz cinayet iş et yani. Biz hak iş et yani. Biz adam hukuklar deklarasyonu dünya normatifi boyunca hareket. Biz cinayetkerde siz cinayet edip şu oğulları alıp gidecek oluyor. Sizin hükmen nakaza eder. Fransiyeti de şuna ait. Ön Kanada ait. Beyleki devletle. Size şuna ait yerler. Siz eğer halk sesini çıkardı, öne çıktı, hakkını talep etti, şunları ziyan yetirecek olsanız, siz cinayetkardırsanız, Fransa devletinin karşısına gittiğini dediği şu. Şu subutnaması. Siz iyi güç, adam hukuklar deklarasyasının karşısına gittiğin adam hükmünle, siz suut bolacağınızı Fransa'ya size abyavid et ya. Karamzade Berdimuhammed Fransa'ya sana şuun ait ya. Sen bir cinayetkar, sen halkın tağlayan, köseyen, halkın Türkiye'nin içinde kıynanıp her kim sesini çıkardı, vuruyan, yençeyen, biz hem şunu size göz edip getirdik. Haberdar oldu. Vatandaşlar, hükümetin içinde alt giderleri var ha. İnni şu hareket bilen şunu düşünmeli. Biz şunu bu detiyek, şüpher edaşevlen. Hükümetin içinde akıllı. Bizim tutuklu yatan aktivistlerimize azar verecek olmam. Ola kahramanlar, şolara azar verseniz. Bütün dünya sizi cinayet işini kaldırıp sizi suud eder. İrviç edilersiniz. Şu an Suriye'de ediyorlar. Dünyanın kötü yerlerine prezident bolsan ne mola suud edip türmede yatarsın. Şol için bizim aktivistlerimize de attım. Biz Türkiye devlet edemeyiz. Yalandan Türk devletle birleşik falan deyip ağlayacak olma. Diktatörle birleşik bilen Türk milletle baylıklarını oğurlayacak olma. Fransa'ya gelip Türkmen aktivistlerini kollaya Türkiye olsa ben sizin kardeşiniz falan deyip Berdimuhammed bile bilelikte Türkmenistan tağlaya. Ona demeyecek. Bir direkt ağlayabilmersin. Bizim sesimizin güçlü, batlı. Bizim yerimizin devletler var. Murat Ağa ne çekecek? Pribaltika devletlere gitti. Fransa devlet yoldaşlıkla buluştu. Nemenki bilen, Ukrayna'nki bilen. Siz şunu gözüne tutun. Devletlerini bizi kollaya. Ben şunu açık sizin hemen daydı. Borlu vatandaşlar ben şunu açacağım. Köp savol Muhammed zanıp tüysürükten aydiyam öz kän yıllardan beri şu ehli vakaların içinde şonu söyleyeyim elbette adam zanıp manam durup bilen o. İnni ştada men yine de bir zady bellemek için Türkmen protest hareketinin içinde men opozisiya deyip nimetmeyin belli bir akıma koşmayın olur yönü protest hareketi var. Orhaf giyinrek oluyor da onun için ne opozisyonu iş alıp barayan toparlarım var. Onun birinki aldığını erkin Türkmenistan TV radyosu yalı jurnalistik iş alıp barayan adam hukuklarını koruyan bölümlerim var, toparlarım var. Ya da olmasa erkin yekevara görüşücülerim var. Şeyle görüşücülüğün arasında ne Rus diline iş alıp barayan bir iyileşlemeden var.
Yine Diana bilen bağlanışıklı men Boris Şıkmuradov'un oğlu Bayram Şıkmuradov'un alıp barayan şoň işini dowam edýän bir topar var. Günnowar saýty olaryň işini şöküllendirýän. Günnowar saýtyny siz köpüňiz bilýänsiňiz. Günnowar saýty Diana bilen ören gowy interwiu geçirdi. Şo Bayram Şıkmuradov öz kakasy Boris Şıkmuradov'un başlan ýagşy işini dowam edýär. Ol eserdenlik bilen şeýle göz astyna saklaýar, seredýär, öwrenýär. Şu türkmen protest hareketinin içinde kimler doğru yoldan barýar. Şu doğru yoldan barýan adamlar bilen olar interwiu gurmaýarlar, interwiu geçirýärler. Şol sayt Günnowar saýty ýaňy ýakynna bir näçe ay boldyny, belki bir 3-4 ay bolandyr şeýlem Diana. Diana bilen ören gowy interwiu geçirdi. Bilen şo arada YouTube'da gepleşik etmekçidik. Şonu yazdık, yazılıdır, teksti. Şonun ne sağlık olsa Diana'nın erkin yurda geldi. Bir yakın wagtlarda şonu hökman yetirer Diana şeylemi. Ol neme interwiu arada interwiu diyen at bilenem çıkarmakçı olduk biz onu. Garaz gepin tümmek eriştayda bellemeli zat Rus dilli bizim iyileşlemimiz var Türkmenistanlılar. Olaryň demokratik oppozisiýany gollaýarlar. Gelecekde ahir netijede kimin ýeňiş kazanjakdygyny, kimin il halk üçin, ýurt üçin ýürekden hakyky göreş alyp barýanlygyny olar görýärler. Emma olin türkmen diline geplesede şu demokratik oppozisiýa bilen türkmen şoň türkmençe gepleşikler türkmençe iş alyp barýan böyle bilen rus dililen arasyna çöp atmak isleýän kezzaplar bar. Olar her hili iş edip, her hili bolusuz zatlary, tökmekleri ara atyp, türkmenleri, türkmen dillileri rus dilli illeşlemide yamanlaýarlar, rus dilli illeşlemide bize yamanlaýarlar. Garaz şey dip bular ara çöp atjak bolýarlar. Ýöne bir gelecekde olan bu hereketlerinden paş ederiz. Sebäbi faktlar elimizde bar, ýığnanly. Şoň üçin egerde siz gelecekde eşitdiňiz misal üçin Bayram Şıkmuradowyň toparynyň alyp barýan işleri bilen demokratik oppozisiýanyň häzirki alyp barýan işleri uğurdaş işler. Ruslan Miýatiýewiň alyp barýan işem tüýs halka gerek iş. Türkmenistanyna gelecekde demokratik guruluşyň ýeňme üçin edilýän örenmekim işler. Biz gelecekte Ruslan Miýatiýewiň topary bilen hökman bilelikde iş alyp barar diýip inanýar. Iň bolmanda biziň maksadymyz bir olaryň ören düýpli işler edýärler bizem. Şoň üçin şu rus dilli iýleşlemimiz bilen biziň aramyzda bir haýsydyr bir gorp ýa bolmasa bir uçuk badyr öýtmän biziň edýän işimiz uğurdaş. Inni şu meselede yine de bir rus dilli iyileşimiz nazar sen Türkmençe gurulay bilýänmi? Nazara söz vermekçi eger Türkmençe gurulay bilsen Türkmençe gurulay bolmasa tapawdy ýok. Eger Rusça diňe Rusça gurulaýan bolsa onu Rusça aýdyp bilersin. Assalamu alaikum. Türkmençe gurulay bilýän, Rusça gurulay bilýän. Ýöne Ay onu gurulay bilýän. Hemmekçe düşünýär. Здравствуйте всем, дорогие друзья. Я поздравляю Диану с вашим безопасным прибытием в Париж. Я надеюсь, что в дальнейшем из Парижа вы сможете проводить все больше акций и все больше дел. И я желаю вам успехов, потому что сейчас вы прибыли в безопасную страну. Вам больше не нужно жить в напряжении. Вы можете спокойно проявлять свою работу в этот мир, в интернет, и спокойно быть активистом. Я очень рад за вас. Это очень-очень хорошая новость. И это значит очень много для ДВТ, и также для Даянш-платформы, и также для всех активистов, кто борется с нынешней властью Туркменистана. Потому что мы видим, что нас слышат, и наш голос, он на самом деле доходит до людей.
И это то, почему мы с вами все сегодня здесь. Я очень рад за вас. И также хочу воспользоваться моментом и призвать людей не молчать об Алишере и Абдулле, потому что скоро будет уже год с их исчезновения, и мы до сих пор ничего не знаем, у нас нет никаких официальных сведений, также государство Туркменистана не предоставило никакой официальной информации, и государство Турции тоже не предоставило никакой официальной информации. По неофициальным данным у нас есть информация, что они были экстрадированы в Туркменистан. И воспользовавшись этим моментом, я хочу призвать всех смотрящих, всех наших зрителей сегодня, чтобы вы не переставали молчать и не забывали об этих двух активистах. Спасибо большое зрителям. Также, Диана, еще раз я вас очень сильно поздравляю. И я хочу также высказаться в пользу вот Мухаммед Давиджи и Акбар Сапар. Вы все правильно сказали. Все тут все правильно сказали. Я вот сидел, слушал. Я абсолютно с вами согласен. Хочу добавить только то, что мы, как туркменский народ, который живет за границей, вот как Акбар Сапар сказал, мы такие же туркмены, как и вы, которые ходили в такую же туркменскую школу, в таком же туркменском городе. Скорее всего, жили где-то по соседству с вами. Но, как видите, из-за того, что у нас более демократические взгляды, и мы не согласны принимать систему, которая нынешнее туркменское государство выстраивает для людей, нам приходится жить за границей, так как с нашим мышлением мы не в безопасности в нашей собственной стране. И так же, как я поздравляю Диану, также я немного сожалею о том, что нам всем приходится уезжать из страны, если мы не соглашаемся с властью, если мы также пытаемся бороться за свободу. Я надеюсь, что в ближайшее время или как можно скорее это все изменится, и мы с вами сможем встретиться в Туркменистане и строить государство с демократическими ценностями и со свободой слова. Но пока что мы находимся сейчас за границей, я знаю, что мы не перестанем бороться за свободу, мы не перестанем бороться за тех людей, которые были арестованы или которые были насильственно подверглись исчезновению. Мы будем бороться за них, мы будем бороться за себя, и мы также будем бороться за туркменский народ. Да, я надеюсь, что мы сможем сменить или как-то вдохновить народ на то, чтобы власть в Туркменистане сменилась, и мы сделаем для этого все возможное. Спасибо большое всем. Спасибо, Назар. Очень хорошее такое пожелание и поздравление в адрес Дианы и семьи Дианы, а также вот обращение к нашим согражданам. Это очень уместное такое обращение. Я бы хотел на русском буквально в двух словах повторить то, что я говорил уже на туркменском. Мы чувствуем солидарность с группой Байрама Шихмурадова. Спасибо ему за то, что он продолжает добрые дела своего отца Бориса Шихмурадова. Мы также чувствуем солидарность с группой Руслана Мятиева и других наших русскоязычных соотечественников. У всех у нас одна и та же цель – построить в Туркменистане правовое демократическое государство. То, что кто-то из нас говорит и пишет на русском или на туркменском, это не может нас разделять. Пусть каждый пишет, говорит на том языке, на котором себя чувствует уверенно или получил образование на каком языке. А так у нас цели одни и те же. И ни в коем случае мы не должны давать возможность поссорить нас. И надо быть начеку, что все-таки вот номенклатурная оппозиция, она время от времени делает такие попытки поссорить нас. Нам это давно известно, но и вы, наверное, уже хорошо об этом знаете.
Значит, поэтому мы желаем успеха и группе Байрама Шейхмурадова, и группе вот Гундогар. Они ведут очень хорошую, нужную работу. Я читаю их материалы. Это хорошая журналистская, публицистическая работа. И политическое видение ситуации тоже совпадает с нашим видением. И так что мы постоянно будем совместно бороться. Пусть это каждый отвечает за свои действия сам отвечает, но тем не менее мы чувствуем постоянную солидарность и единство нашей борьбы. Особенно хочу отметить, что Гундогар стал очень хорошим профессиональным таким сайтом в журналистском отношении. Это отрадно, что наши русскоязычные сограждане болеют душой за нашу родину. И теперь тогда снова я перехожу на туркменский, и Мурат, онна енетен нема айдвилжек koşmaça bir aytacak atlan var mı? Diana arzulan var mı? Belki cemlemek vakti gelendir. Sağ olun, akıda para, sağ olun hemmemede. Şu efire gelip öz isteklerini ve öz fikirlerini paylaşacağımız için. Ben bir Osço'da aytacak, Türkmençe'de aytacak da, kıyıtkaça. Вот если вы посмотрите на этих людей, которые на экранах, да, это не только мы, в Европе находится еще больше, тысяч людей. Каждый человек, если бы мы не эмигрировали бы, мы в Туркменистане поменяли бы судьбы 100 тысяч миллионов людей в хорошую сторону. И очень жалко, что мы вкладываем свою энергию, свое старание в другие страны, развиваем других людей. Я, например, во Франции, у меня куча сотрудников, куча людей тренирую, куча хороших вещей делаю, которые я мог бы делать в Туркменистане большим успехом. Точно так же каждый. Точно так же те люди, которые не в экране, тысячи людей находятся, десятки тысяч людей за пределами. Это очень печально. Очень печально, что какие-то люди, мерзавцы, находятся у власти, воруют у людей богатство, воруют богатство страны и, узурпируя власть, превращают их жизнь в ад. Люди вынуждены уехать из страны. Это очень печально. Так страна не развивается. Никогда. Никакая страна. Так страна уходит назад. То есть отрицательное развитие. Это я хотел сказать о ситуации. Теперь относительно Дианы. Диана самостоятельно вот недолгое время начала работать, как я только что говорил. Она добилась очень больших успехов. Получила очень огромное доверие народа. Это очень трудно за короткий срок. И более того, у нее есть желание изменить судьбу туркменского народа, изменить судьбу страны, изменить ситуацию в стране Туркменистан. Диана не первая и не последняя туркменка с украинским происхождением, которая этим занимается. Я тем самым хочу чуть-чуть задеть весь туркменский народ. Seyredin, Ukraynalı yeri, Türkmenistan'ı önümesin. Türkmenler için görüşlerini gördün mü? O zaman sen nevaplı, sen daşoğlu, sen marlı, sen eyle beyle o sözler gerekir. Adama var. Ola bir ikinci, Diana Türkiye'de ananın ben neye çeyrek bunu saklayan? Dur kıssanma, yoş. Öne çıkma, izki planını işle. Zaten neye çeyrek şunla da öne çıkıp interview verip adamın haklarını uğra. Öz dokumenti yok. Öz yağdayı kıyın. Bunu gözle yapıyorlar. Men MHM'den havalar alayan, bunu alkıtacak bolyalar. Şol yani hukukta da giyce oyunu hareket etti. Kuartiyasının çalışmalı oldu. Yani öz yerini çalışmalı oldu. Onun daşından yani bir topar hatlar yazıp Türkmen hükümende basışlar etti. Bizim bilen durmadı. Demek eğer de Diana şunu hukukun aşağına başıp bilen olsa demek şu mesele başıp bolacak yani. Şunun için yine ananın Fransa şeyde var ulu devlet, şeyde var güçlü devlet, adam hakları için bunlar sen hiç tadına seyretmeye kim olaydın? Amerika'dan kaçıp gelen ortada şunu da yani kaçıp atamı veriyor. Şunun için
yine Türkiye'nin içinde bez dokument, hiç tadı yok, pulu yok, hiç tadı yok, alkayttırdı, getirip bana Paris'de kvartiyere rahat edip yapıyor yani. Men diyecek olanlarım şuraya mümkünçilikler hemmelerde de var, dine diyanlarda da. Biz hareket etmeli. Bizim maksadımız kaçıvadan almak değil. Yani bizim maksadımız şuraya görüşen adam. Hakikat için görüşen. Şunun için Fransa alkayttı. Eğer de Kurbanlıyalı kezzapçılık ediyen olsa Fransa hiç vakit yüzünü seyretmeydi. Yine hakikate görüşen. Adamın haklarını oraya yine haklar yani Avrupa'da haklara üns veriliyor. Şuraya adamlara üns veriliyor. Şundan alkayttılar. Hiç il dokumenti yok. Hem de prasroçunu. Kimde hem yok, hiç adam yok. Ana alkayttılar. Demek, şunu Türkmenistan'ın türmörünün içinden de malkaydiyen kurumu var. Amnesty International. Yönütü sistema kurulu. Adam, hakları için görüşen adam kıyınçlığı düşünme, yani kurumalar var. Yönütü kurumalar. Dine işlem öğrenmeli, dine işlemeli sorulur. Ne olur bizim işmi? Diana birinci değil, yani bizim kömürü çıkaran adamlar, son kan değil, kömürler yönü görüşmeli. Hiç vakt ılalışmalılar bir adaletlikler. Hiç vakt hakların bulursa gözünü yummalılar. Eğer yani seni öldürecek olar, büyüküp çıkıp arkadağı şöfrat, arkadağımızda şöfrat deyip korkmalılar. Bir gedek yaşayar. Kim ol arkada? Türkmenin çopanışı da yok. Kezzap. Uturan. Şunun için adamlar, men haşe diyen, yine kahramandı. Değil. Nemen udarın aşağından görüşüp çıkayttı. Demek şu mümkünçülük hemmelerde de var. Ay men karnaşırma, men öňe çık bilemok, men ikinci planı işlemeli, men näder hiç tadı bilemok, ağırma, eýrekima, beýrekima. Ana hemen diýanyň çara yok mu? Hemmesi bizde dokument maşgaly bolup. Aktiviteler deport etmeyen diýanyň birinji hakky dämeli. Hökümet ýa-ni öňünden aýtdam, häzir sen hakky diýersi. Edilmedi. Demek hükümet hemmedat başap bilen ok. Demek hükümetten Türkmenistan'ın içinde başap bilen. Onun siz dım otuyorsunuz. Siz dımmasanız şuna başarılır. Hazır gıyılık başladı halk deyip. Kurban olayım. Halkın yankı, halk olmasa devlet yok. Bizim hemme diyen rahatlarımızı hazır kaytalap başladı. O korkup değil. O basılanını boyun alıyor. Şunun için entek yine şu 6-7-10 adamın edeni işi bir 1000 adam dağı şu yola çıkıp görüşeydi kaçık gidiyorlar bunu. İçinde revolüsiyon etmek Amerika, kalma Amerika kaçık gidiyorlar. Siz özünüze inanmalı, görüşmeli. Görüşmek gerek olsa bana infon gerek. Hem de adım gülüyor. Görüşmek gerek olsa akbel para infon zat gerek. Ya Nurcan Apa, ya Muhammed Duyuca, ya Diana yine Avrupa geldi. Ya Nazara Avrupa'da. Yok, bizim vicdanımız var. Biz adaletli için, öz halkımız için görüşmeliyiz. Biz görüşüyoruz. Şu işimizi biz yatırmayalım. Sen bizim doğunluk anlaşılmalı türme sokay. Senin doğun anlaşılma Avrupa'da. Bizim onun çevresinde. Bize bir derdin mi? Bizim dersin. Şeydik görüştüm, onu bulur, yani düşünüyor. Şu yolu düşünüyor. Yönü, biz kanunun çıkmalı. Maksimal kanunu yemeli, kanunu görmeli. O kanun olsa bizim hakkımız var kanun olmalı. Lejitim defans değil. Yani din ağramlı, özünü korumak değil. Şunun için hürmetli iyileşler, ben yeni olarak hem menidin adınızdan, devlet halk hareketinin adından, Diana'nı kutlayan, Диана, поздравляю вас. Это успех не только на гуманитарном деле. Вы на себе лично показали, что гуманитарная виза возможна. Какой бы ситуации ты не был, без документов, под депортацией, в поиске, там, тебя ищут везде, все равно это возможно. Поэтому успехов тебе во Франции больших. Мы рядом, поможем, все, что надо, сделаем. Теперь надо по-другому работать, более грамотно, более результативно. И юридически вы можете теперь открыть и Даянч-группу, и больше оказывать юридическое влияние. Здесь есть очень много организаций, в которых Туркменистан находится, подписал эти конвенции, эти соглашения. Мы можем иметь большое давление на них, и мы должны это делать. Поэтому
что печально, вот 6-7 человек борются, да, остальные еще где-то 100-200 им помогает, это уже хорошо. Это я вот благодарю этих людей. Они на заднем плане, но они иногда больше нас делают. Я благодарю очень. Но этого недостаточно для народа целого. Что такое 100 человек из 4 миллионов? Это ничто. Это даже не 0,001%. Это ничто. Поэтому эта свобода нужна всем нам. Какое имеет он право не позволять кому-то не выезжать, или не приезжать домой, или не видеть своих родственников, или наше право на работу, или какое он имеет право это останавливать? Он должен нам служить, наемный менеджер, сидит, запрещает и сидит и себя Бога строит. Смешно, просто смешно. Просто идиоты, я их по-другому назвать не могу. Отец и сын идиоты. Поэтому не надо это, как говорится, принимать. Надо бороться против этого. Где бы вы ни были, кем бы вы ни были, в какой точке бы вы ни были на этой планете, надо за это бороться. Почему? Это страна, которую завоевали наши предки, наши родственники. Бердымухамедовы к этому никакого отношения не имеют. Абсолютно. Они сделали так, чтобы забыли мы всю историю Туркменистана, поставили своих родственников, отца, деда, мать. Второй идиот по названию Сапармурат Ниязов вообще себя в Бога превратил, свою мать, там, детей, отца героями сделал. Они герои, Ниязов, Гурбан-Улы, Сердар Бердымухамедов. Но если эти герои не совершали героических поступков, привели Туркменистан в катастрофу, какие они герои? Какие они лидеры? Это просто люди, которые никогда в жизни не должны управлять не то что государством, никакими, значит, объединениями. Они недостойны этого, они нечистые, они грязные. У них очень много коррупции, у них очень много криминала. Это криминальные люди. Их надо гнать метлой и очень быстро. Вот я об этом хотел сказать еще раз. Я поздравляю всю семью Дианы. Bienvenue en France, как говорят французы. Добро пожаловать во Францию. Франция, как говорят русские, Богом поцелованная страна. Действительно, здесь жить, работать приятно. Все приятно здесь. Люди очень добрые, вежливые, очень высокообразованные. И они очень сильно обращают внимание на гуманитарную помощь другим народам. Очень много людей сдаются во Франции, очень много получают убежище. Даже Эйнштейн сдавался во Франции, получил убежище и жил во Франции. Поэтому добро пожаловать. Трудности будут, но эти трудности вы пройдете, я думаю, очень легко. И мы есть возле вас, вы не волнуйтесь, мы поможем все, что мы сможем сделать. Поэтому я благодарю всех зрителей, Ахмед Сапара, Мухаммеда, Нуржан Апа. Большое спасибо вот Нуржан Апа. Она очень сильно переживала. Мы вчера почти всю ночь общались по поводу переезда, очень сильно волновались. Они скрывали от меня много чего, но это мы отдельно поговорим. И вот я все равно вот до глубины души очень рад. Как я говорю, я горжусь тем, что вот Диана смогла доказать, показать всему туркменскому народу, и мне в том числе, это возможно, это работает, и это надо делать. Спасибо. Мурат Кылычевич, вы не обижайтесь, мы вас, чтобы сохранить ваше здоровье, потому что вы туркменскому народу, вы нужны, мы без вас тоже никто, вы наш руководитель, поэтому мы решили сделать вам сюрприз. Так что вы нас не ругайте, девочку опять Диану поздравляю, еще раз поздравляю. Haqiqatlıyız, молодец, и ulu goşantılar goşar deyip gatı ulu umidimiz var. Murat, sağ ol Nurcan, bu yürekten çıkan sözleriniz için. Şimdi şurada men bir Sovet dövrünü yaşap geçen en ulu şahirlerin biri, Türkmenin en ulu hem ören öz boluşlu bir Hıyro'dan dörenliyede Türkmenler, eğer de Samarodak değilse, şu Rus dilinde Samarodak diye bir söz var da, yani payet Samarodak değil ya. Duyduğansız bir nimeden çıkan şeyle ütleşik. Türkmen dilinde şuna Hıyro'dan dörenliydi ya da Hıyro'ya dören. Bappa Göklün diye bir şahirimiz vardı. Şeyle ulu şahir,
Yekece kitabı çıktı neresem biri gelip yorka. Olam yanlışmasam tergin şemallayıp çağırlar için yazın koşullarını çıkardılar. Ama ullar için koşulları şeyle bir gunt yağlı ağramlı koşulları hiç vakit kitap edilip çıkarılmadı. Men şonu oğlanlardan alıverinin oğlanlarından yürüyüp haiş edip Aşgabat'tan iyi verdim. Moskva'da gelip görkem tek Şvetsiya'da gelmekem şon koşullarını aldım. Bir suratçığını aldım. Bir yekece suratı vardı şu atlar. Ya da şu bütün internete yayladı. Bir pasport için alınan surat ya küçücük surattı. Şondan men şon bakma neresem kitabını çıkardım Daşavyurt'ta. Yolma kuşunga anlatın deyip. Onu yatlayanın sebebi şu babam şol kitabında bir boşluğu var. Şu mantığına aydeyin. Şunu şeyle tetirler var. Başına yorgun bürünüp yatan, üstüne yorgun bürünüp yatan adamın ayarlığı erkekliği bilinmez diye. Haçan şu yorgun serpilse şunu bilip olur diye. Erkek mi ayar yorgunun aşağına yatan. Şey deyişi hali şu görüşücülüğüm, hakiki görüşücülerle yalan görüşücüler haçan şu azatlığa çıkanına Avrupa gelinlerine belli oluyor. Yalan görüşücülere kurçuk yali yeresink gidiyorlar, yok olup gidiyorlar, adını itiyorduk, gün olup gidiyenlerim var. Başka tanılmaz yalı adalıp. Yoksa da yok olup gidiyorlar. Tamam, niyakeslik bilen Türkmenistan bilen arada gidilen katnak başlayalar. Yalanlığı belli oluyor, olan görüşünün diyen sözlerinin. Ama men Diana hakiki görüşücülüğüne inanyan, inni Diana bilin kuşap, önküdünüm haf bir Türkmenistan'ın adat bolmak için görüşecektiğine men katı inanyan. Men bilen bir katarda Muradam inanyandır, Nadaram, Muhammedem, Nurcanım, himme bizim illeşlerimizden. Sen ilk baştan bolca olan baştan belli değil. Şiyali özün hakiki görüşücülüğünü görközdüm. Şon şunum sana umut ulu. Türkmenler adatça aydiya bir oğul olanına bizim bir yumruğumuz arttı diyorlar da. Şu kadimden gelen söz. Eğer de kimin oğlu olsa ne hemen oğlu, gıyılma oğlunun iseler değişip bir yumruğumuz arttı diyorlar da. Şun men şol nakli bizim Ukrayna Türkmen gıydımız Diana bilen bağlı ulanmakçı. Yine bizim bir yumruğumuz arttı. Bugün erkin yurda, erkin materyale çıktı. Yine bizim gücümüz, bizim görüşümüz önküden haf berker, gücer deyip men umid ediyen. Diana Erkin Türkmenistan TV Radyosu'nun kollektivinin adından men seni kim maşalarınızı tüy yürekten kutlayan teyade yurt düşümlü olsun, canınız sağ olsun. Hemen gelin görüş devam edelim. Bizim görüşümüz dine yenisi bilen tamamlanmalı. Ol hem de belli. Gelecekte, ödem yakın gelecekte Türkmenistan'la ingovu özgürlükler bolor deyip bir kanan yarısı. Şons şunun şu görüşümüzü devam ediyor. İlleşler sizem kaptalların kino veren yani tomoşası olup oturmağında şu görüşe koşulun. Şu görüşe koşulsanız yine sizem in bolmadım diyenine üstünüzde hop avanınla Diyana'nın kıyalı hem Diyana'nın maşalasının kıyalı ya şu görüşçüyen adamların kıyalı Avrupa sizin arkanızda durur. Hemen siz adat yurda gelip görüşü devam ettirip bilirsiniz. Onun hemen şunun bilen gepleşimizi tamamlayalım. Eğer makul bilseniz. Hava Diana sen aytacakların var mı? Да. Вот мы сегодня очень многое сказали, но я бы хотела дополнить сегодняшний наш разговор тем, что вот когда мы запустили акцию, чтобы предотвратить транснациональные репрессии, если я исчезну, не молчи, это произошло после того, как пропали, насильственно исчезли, то есть не пропали Алишер Сахатов и Абдулла Урусов. Эту акцию поддержало всего 3 человека. И очень жаль, потому что тогда я обратилась ко всем активистам, мы собрали собрание, даже я их не знаю ни в лицо, ни имена там и так далее, да.
и попросила присоединиться к акции, чтобы именно предотвратить дальнейшие транснациональные репрессии. Естественно, все отказались, осталось там считанных 3 человека. И очень жаль, потому что на самом деле на собеседовании это сыграло огромную роль. Именно вот по поводу этой акции было больше всего вопросов. Почему запустили эту акцию? Что стало причиной запуска этой акции? То есть, соответственно, когда люди говорят, что «Ой, что там значит ваши акции» и так далее, нет, они играют огромнейшую роль, потому что это предупреждает будущие преступления. То есть мы своими акциями заявляем о том, что это преступление может произойти с любым гражданским активистом. Это первое. Второе, то, что я сегодня нахожусь в безопасности, это также предупреждение вот будущих транснациональных репрессий, да, что каждый из нас может стать жертвой. Мы сегодня напомнили об этом всему миру, что у Бердымухамедовой могут забрать сегодня меня, завтра тебя, послезавтра твою маму, брата, сестру и так далее, неважно. То есть каждый выезд активиста – это предупреждение очередного транснационального преступления. И призываю всех граждан Туркменистана участвовать в акциях, не молчать, потому что каждый думает, что его это не коснется только потому, что он не активист. Нет, к сожалению, на практике мы видим, неважно, активисты или обычный гражданин Туркменистана, все равно в твою дверь приходит беда. И это показывает множество случаев, таких как, например, не дают жилье там инвалидам, ребятам с детских домов там, и так далее. То есть причин очень много на самом деле правонарушений. Поэтому призываю вас, присоединяйтесь к акциям, не бойтесь, это ваше законное право. Даже если мы где-то ошибаемся, это ничего страшного, потому что мы не являемся гарантами Конституции. Когда гаранты Конституции совершают такие ужасные преступления, как транснациональные, тогда что можно говорить о простых, необразованных, не имеющих опыта граждан? Призываем вас, присоединяйтесь, потому что платформа, именно наша платформа создана для граждан, гражданами для граждан. Мы не политики, мы не работали ни в системе, ни с системой и так далее. Мы просто хотим, чтобы у нас выросло гражданское общество, были свои политические взгляды. Для нас не имеет значения, если вы жертва, нас не волнует, с кем вы общаетесь, с кем вы дружите, на каком языке вы говорите, в какой области вы живете. Для нас самое важное – это найти любой способ, чтобы вам помочь. Также приглашаю вас присоединиться к проекту вот, гуманитарного коридора, то, что мы прошли сейчас, да. То есть это не означает, что если вы сейчас все вместе наплывом побежите в консульство Франции, и вам быстренько Франция поможет. Это абсолютно так не работает. Это системная работа. На самом деле мне предложила вот, переезд, я обратилась во многие посольства, консульства, то есть дипломатические представительства, на мой запрос откликнулось 2 посольства. Просто Франция сработала очень быстро, четко, и благодаря, опять-таки, подчеркиваю, работу Мурата Клычевича Курбанова, это все произошло как бы мгновенно. И поэтому не думайте, что если вы все вместе сейчас побежите в консульство Франции, это все решится. Нет, это решается только системным подходом, правильным, юридически оформленными документами и так далее. То есть в совокупности это все играет. Именно присоединяйтесь к проекту гуманитарного коридора. Всех еще раз благодарю. Я очень люблю свою родину, люблю своих граждан, и мы обязательно победим. И выпустят всех наших политических заключенных, и все наши граждане будут свободными. Я в это верю. Потому что, когда ты во что-то веришь, и когда ты что-то любишь, это обязательно происходит. Да, спасибо. Спасибо. И я хотел бы сказать, что это трансграничные преступления диктаторских режимов и трансграничные преследования борцов за свободу и за свободу выражения. У нас в Швеции это так называется, трансграничные. То есть, когда эти режимы, вот как поступают туркменские, узбекские, там,
и другие, допустим, в Турции ведут свою непотребную работу. Из-под тишка там договариваются с правоохранительными органами или продажными какими-то взяточными ответственными какими-то чиновниками и крадут борцов за свободу, как это сделали с Джумасапаром Дядыбаевым. Узбекский режим выкрал его с помощью вот именно тех, которые вот за какие-то большие взятки из-под тишка там за спиной своего даже, может быть, правительства выполняют заказы этих режимов. Вот такие трансграничные преступления таких режимов сейчас разоблачаются повсеместно. Я вот буквально на днях выступил на эту тему в шведском городе Мальме, и это касалось как раз преступления Эритрии. Эритрийский режим посадил Давида Исаак, нашего коллегу, и, к сожалению, уже 25 лет этого человека не могут вызволить из застенок этого режима. Вот такие преступления называются трансграничными. Но тогда, значит, если все уже высказались, мы на этом можем закончить наш сегодняшний фактически, я бы сказал, торжественная передача, торжественная наша встреча, но все равно мы не смогли избежать затрагивать проблемы. Но это, наверное, естественно в нашей жизни. Onun hem adamlar şununla bir bugünkü gepleşimini geçirip utoryarız. Inni dinge hoşlaşaymak kalli. Elbette bugünkü bizim gepleşimimiz başta aydışımız yani davaralı gepleşik. Davaralı. Diana hem onun maşgalatının Fransa'dan gaçvatalı almağıyla hem şoğuyla bağlı bizim kutluğumuz üçün başlanan gepleşik. Yani elbette bizim halkımız ağır yağdayda bolun için bizim iyiliğimiz ağır yağdayda oturan için hatta davaralı gepleşikte de problemlerin goğullarını duymanlar ya. Şonun için bizi başartanız güneylemeyen dine davar etmek bile bizim işimiz çözülür yok. Her adımda bir öyle halkımızın yağdayı var da aytmalı oluyor. Onun yani adamlar şunun bile bir öyle gepleşimizi geçirip oturuyor. Yine de efirde duşayansak hoş sağ olun. Hoş sağ olun. Hoş sağ olun. Sağ olun.